Yadınızda olsa geçenki videomda seriallar hem de kinolar hakkında ayrı bir bölüm çıkarım mı deyip soraptım. Dostlar, eğer isteseniz sizin için kinolar, seriallar hakkında ayrı bölüm çıkarıp bilirim. Tesirde de bellek geçin. Sizden gelen cevaplar şeylerek. Öňünden aýdaýyn, size maslahat berjek kinolarym, seriallarym kino industriyasının iň gowy serialy ýa-da kinosy bolman biler. Bu taýda meniň halan, meniň göwnüme yaran kinolar, seriallar hakynda bir video taýynladym. Elbetde hem içiňizde görenler bolup biler. Spoiler halamayanlar üçin elimden geleniçe spoiler bermejek bolarym. İlkinci seriallar bilen başlaýyn. Black Mirror, ýagny Gara Aýna. Kinonun awtory Charlie Brooker. Serialın her bölümini ayrı temada tomaşaçylara hödürleýär. Ýagny beýleki standart seriallara göre her bölümde tapawutly aktörler, tapawutly wakalar görkezilýär. Bulary bir-birine baglaýan bağ, gelecekdäki tehnologiýa we adamyň şo tehnologiýa garşy güýçsiz görkezselerem, serialın içinde häzirki günümizde bolup geçen köp zatlary taparsyňyz. Serialın bir bölümdäki görjek zadyňyz häzirki wagtdaky biziň boluşumyza meňzeýär. Paylaşılan suratlaryň like'ynyň köp bolmasy, daş töremizdäki adamlaryň bizlere olan pikirleriniň biziň üçin näli wajypdygyny görkezýärler. HBO Game of Thrones serialyndan soň iň gowy hödürlen serialy Chernobyl boldy. Чернобыль. Можете его повидать, но не прикасайтесь, ясно? Bu mini serial 5 bölümden ibaret 1986-njy ýylda Ukrainada Pripyat adly şäherde bolan elektrik atom stansiýasynyň ýarylmasyny görkezýär. Chernobyl serialy sizi şo wagtyň içine alyp we käbir zadyň hakykatdanam näme bolanyny görkezýär. Serialyň 5 bölümini nädip gutaranyňyzy bilmän galarsyňyz. Eğer de sizem men ýaly kelle garşdyrýan seriallar ýa-da kinolar halayan bolsaňyz, onda bu serial hökman görün. Dark. Birinji bölümi Mikel adly çağanyň kiçi şäherde ýitmesi bilen başlaýar. Rejissörün adı Baran Boadar. Bu serialda tomaşaçylar bütün ünsini bize berip görsün diyen maksady bilen hakykatdanam bir yerini syptyrsaňyz näme bolanyny düşünmän galarsyňyz. Dark meniň gören seriallarymyň içinde iň gowy seriallaryň biri. Arkada çalýan sazlary bilen, ýagny fondaky sazlary bilen, kelle garşdyrýan temasy bilen ören gowy iş çykarypdyrlar. 2020-nji ýylda täze bölüm çykmaly we sabyrsyzlyk bilen garaşýan. Inni seriallarymyzy tamamlap kinolara geçeliň. İlki bilen Joker. Kinosyny köpüňiz görensiňiz, görmedikler üçin hem kiçirek bir maslahatym, kinony meniki ýaly öňkü Joker'e meňzedip görseňiz ýalňyşarsyňyz. Berde Joker'ın içindäki duýgusyny we psiki meselesi sebäpli nädip Joker bolanyny görkezýärler. Aktörün oyunçuluğunu aýratyn aýdyp geçesim gelýär. Kino üçin 20 kilo töwerinde horlandy we Joker'ın duýgularyny bize kemsiz görkezip bilen Joaquin Phoenix ýakynda geçiriljek Oscar baýragyny hak edýär meň pikirimçe. Soňky wagtda ünsimi çeken iň gowy kinolaryň biri Korel rejissör Bong Joon-ho'nyň hödürlen Parasite adly kinosy boldy.
Kino komediyalı başlap, yuvaş thriller bolup sonunda drama janrına geçýär. Bu üç janr bir-birine ören gowy bağlan rejissör 2019 ýylda geçirilen Altın Palma şahajygynyň bayragyny almana münasip boldy. Parazit, bay ve garip maşgalaryň arasyndaky tapawdy görkezýär. Garibyň baýyň ýerine geçende özü ýaly gariba näle serdişi, ýagny gariba bolan dünýä bakışyny görkezýär. Остается только позвонить в полицию. Нет, не надо, пожалуйста. Ты ведь знаешь, что такое нуждаться. Я не нуждаюсь. Kinonun içindäki bir sahnany aýdaýyn. Ýagyşyň ýağmasy baý üçin oňat bolsa, gary üçin näle dert bolandy görkezýärler. Kinonun başlayan ve gutaryan sahnalarynyň meňzeş bolmasy, baýlyga giden ýoluň hemişe ýokarda bolmasy, garybyň peste bolmasy we kino gutaran soň sizi uzyn oý pikirlere getirer. Bu bölümde soňky maslahat berjek kinom Upgrade. I need your permission to operate independently. Permission granted! Thank you. Upgrade aslında arzan kinolaryň hatarına girip, gymmat bahaly kinolardan gowy diýip bileriz. Başroldäki aktör awtolog aşygy. I love you. Kino, adam bilen teknologiya arasyndaky bir balanşy görkezýär we kinoda STEM atly bir nanochipin geljekdäki teknologiýanyň adamdan üstün boljagyny hem adamy özüne gul etjegini görkezýärler. Bölümün soňuna geldik. Berde kinolary ýa-da seriallary derňöw etmedim, ýagny analiz etmedim. Derňöwi size goýýan, häzirlikçe maslahat berip biljek kinolarym şulardan ibaret. Eğer de halan olsanız like basın ve 2019 ýylda gören kinolaryňyzy, seriallaryňyzy tesirlerde yazın. Şular ýaly bölümüň dowamly isleýän olsaňyz, onda onam bellek geçin ve dostlaryňyz bilen paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Görüşýänçek.